Biz daşoza könürgönce syahada gitdik. Türkmenistanyň iň taryhy ýadygarlykları, iň tagamly palawy, iň köp ziyaret edilip, adamlaryň arzuw dilegleri hasyl bolýan ýeri ýurdumyzyň Daşowuz welaýatynyň Könürgönç şäherine gitdik. Könürgönç Türkmenistanyň iň demirgazyk bölегindäki etrap. Ol Daşowuz şäherinden 2 saat uzaklykda ýerleşýär. Könürgönç şäherine girilýän ýerde şeýle video çekdim. Dostlar, biz Könürgönçe geldik. Könürgönç Türkmenistanyň iň gadymy galalarynyň we iň taryhy ýadygarlyklarynyň bar şäherlerinden birisi Daşowuz şäheri Könürgönç. Yerli halkyň dilinde şähere Köni diýilýän eken. Könürgönç şäherinde jemi 21 sany taryhy ýadygarlyk bar. 7 sany arheologiki, 14 sany arhitektura ýadygarlyklary. Bu taryhy bina Törebek hanym binasy. Törebek hanym galasynyň guruluşynyň ören gyzykly rowaýatlaryny Könürgönçiň özüne gelip dinläp görseňiz juda gyzykly bolar. Bu bina Köni Urgenjiň medeni merkezi bolupdyr. Binanyň guruluşyndaky şekilleriň ören gyzykly içgin manylary bar. Ýöne bu owadan naqşlary içgin öwrenmek ýürüýte arheologlara ruhsat berilýär. Könürgönçden hemmäňize salam. Görüşüňiz ýaly şeýle gadymy bina. Bu binanyň arhitekturasyndan köp zatlar döwülipdir, owranypdyr, gaçypdyr we oňa seretmezden bu taryhyň esasy ýadygarlyklarynyň birisiniň näli güýçlü taryhyň bolanlygyny we bu sunuwady bir arhitektura taýda nähili adamlaryň nähili medeniýetde, nähili pikirlerde ýaşap geçendigini görkezýän esasy ören gymmat bahaly ýadygarlygymyz saklanyp galypdyr. Galanyň içinde yerin aşağına girip gidýän ýürüýte ýol hem bar. Bu ýoluň nire alyp çykýandygyny, diňe bu ýerde ýaşap geçen ýürüýte şahsiýetlere belli bolan Törebek hanym galasynyň naqşlaryň käbir ýerleri wagtyň geçmegi bilen öz durkun ýitiripdir. Emma esasy bölegi şuň üçinli saklanyp galypdyr. Könürgönçde ösen guruluşyk we arhitektura tejribeleriniň bolandygyny görkezýär. Bagyt guşy adly kino hem bu galanyň diwarlarynyň arasynda düşürilipdir. Köni Urgenç şäheriniň gadymy ýadygarlyklaryny ziýarata gelýän adamlar syýahat edýän jahan keşteleriň sany ýok. Ýam arkamyzda görünýär. Men näçe ýyl bäri arzu edip göresim gelýän ýerlere gelýär. O da Daşowuzda Könürgönç etrafyndaky minara. Bu ýerdäki ýene özüniň haýran galdyrjy taryhy bilen meşhur binalaryň birisi bolsa, Ussuguşyň minarasy. Aýtmaklaryna görä, minaranyň üstündäki Gazıllan olan gümmezi Çingiz hanyň nökerleri şol wagtky katapulta söwüş ýaragy bilen urup düşüripdir we häzirki wagtda ol gyzyl gümmeziň nirdedigi belli däl. Eger bilýän bolsaňyz kommentariýalarda ýazyň. Minara ören beýik. Bul orta asyrlardaky Orta Aziýanyň iň beýik minarasy. Beýikligi 62 metr. Ussuguşyň minaranyň guruluş hakyndaky rowaýaty videonyň aşagyndaky sylkadan okap bilersiňiz. Bu rowaýat okap görünen türkmen ýigitleriniň nähili ýitizehilini bolup, adatdan daşary zatlary ýasap bilýändigine göz hem ýetirip bilersiňiz. Minaranyň aşagynda guýu bar. Guýunyň suwundan içdik. Dynjaldyk. Almeni idik. Minaranyň aşagyndan çykýan suwumy içip gördük. Gowtagam bar, arasy suw, süýjü suw. Minaranyň gapdalynda dynjalanda ýanyma yerli çağıjyklar geldi. Almeni syýahat etmek üçin, pikniге gitmek üçin, wagt geçirmek üçin oňaýly, peýdaly, lezzetli. Dostlar, soragyň jogabyny kim bilse, maňa kommentariýada ýazsyn. Menden gow sowga dalýar. Taryhy döwürlerde şular ýaly beýik minaralary näde gurupdyrlar. Ýani lift ýok, kamaz ýok, kran ýok. Şeýle beýikligi yetmek üçin bir wagtlar nähili tehnika görnüşini ulanypdyrlar we minarany şu beýiklige ýetirmek üçin nähili tehnika ulanylan soragyň jogabyny bilýän bolsaňyz kommentariýada ýazyň. Menden size sowgat garaşýar. Üstünlük arzu etýän. Könürgönçde iň meşhur ziyaret edilýän ýerleriň birisi bolsa, Kırkmolla depesi. Kırkmolla depesini köp adamlar gelip gören bolsa bilýändir. Gelmedigen bolsa, depeden toğulanyp gaýdanlar hakynda eşdendirler. Ynha şol meşhur depe Edil garşymyzda ýerleşýär. Kırkmolla depesiniň günorta günwatlaryna Soltan Tekeşiň ady bilen baglanşdyrylýan imarat ýerleşýär. Ol Ýylarsanyň ýadygarlygynyň soňra gadymy Gurgenjiň Mongolar gelmezinden öňki binaýarçylygynyň abad saklanyp galan ikinci bir ajaýyp ýadygarlyk hasaplanýar. Gözelligi babatda oňa Merkezi Aziýada ýeketäk gaýtalanmaýan unikal imarat diýmek bolar. Gadymy binalara ziýarata gelenleriň içinde kim bilen gawatlaşdyk? Elbetde biziň kanalymyzyň patbişiklary bilen. Dostlar, biz şu wagt Könürgönçde
tarihi yerleri ziyaret ediyatına değerli okuyucuları ve takipçilerimizle tanıştık. Onun hemen 1, 2, 3. Köni Ürgünç şäherinde ýerleşýän ýene-de iň meşhur ziyaret edilýän ýer. Göreli şol ýerini diýip howlanlarym bardyr. Bu bolsa 360 ýa-da 360 Pirlewle 360-a gelenden eýäm daş töweregindäki ýadygarlyk sowgatlary satýan dükanlary görmek bolýar. Bu sowgatlaryň içinde gözden goraýan gözmonjukly sowgatlary hem görmek bolýar. Biziň Köni Ürgünç şäherine gelip size şeýle gyzykly we owdan ýerlere görkezmek üçin videomyzyň sponsory bolan Almeni çigit markasynyň gawynda hem sizi ähli zatdan gorap, size ýakymly, peýdaly, lezzetli tagam berýän Arasalanyň çigit maňyzy markasyna minnetdarlyk bildirýäs. Almeni Türkmenistanyňky ilkinji daş Arasalanyň taýynanan çigit maňyz markasy. Men syýahat edenne, wagt geçirenne, piknikde, kino görende Almeni alýan. Oňoýly, peýdaly, lezzetli. Bu ýol 360-yň ýoly. Bu adamlar, ziyaratçylar, bu ýerlere gelen adamlar bilen görüşmegiň özi ören ýakymly atmosfera döredýär. Üstesine arzu dilek edip adamlara Hudaý olup paýlap, olaryň minnetdarlygyny almak ol juda ýakymly, ýatdan çykmajak duýgulary başdan geçirýär. 360-da görüşmäge ýaly ýyzmyzda adamlarken ziyaratga gelýärler. Bugün howada gowy. 360-yň özüne bagly ören gyzykly taryhy var. Taryhy ören uzyn. Ýöne biz bugün ýadygarlyk bolan adamlaryň gelip ziyaret etýän ýeri hakynda arhitekturasyny we şu günki atmosferany siz bilen paýlaşýar. Köni Ürgünç şäheri 360. Yerli halkyň dilinde Köni Ürgünçe köni diýilýär eken. Biz şu wagt Könede tarihi yerlerin ählisine degişli gyzykly hekaýalary we rowayatlary bar. Ol rowayatlary biz sizi özüňiz okap görmek üçin videonyň aşagyna ssilkasyny goýar. Belki de bize gurrun berenler ýalňyşrak bolup biler. Şonuň üçin biz öz başymyzdan geçirýän duýgularymyzy we baryp gören ýerlerimizi siz bilen paýlaşýarys. Tarih bilen häzirki zaman medeniýetimiziň arasyna köprü bilen gawatlaşdyk we bu hakynda size uly ynam bilen aýdyp paýlaşarys. Dostlar, bir wagtlar düýe bilen künjüden ýagylypdyrlar. Şeýle agaç we demir bölejikleriniň kombinasiýa şekline düzülen tehnikalaryň kömegi bilen Köni Ürgünç şäherine gelseňiz, düýäniň kömegi bilen künjü ýagyny alýan, taryhdan galan miras düşer tehnologiýa bilen gawatlaşyp tanışyp bilersiňiz. Künjü ýagy demir stanoklaryň kömegi bilen gyzdyrylyp alynsa, ol düzümindäki peýdaly maddalar ýitirýär. Haçanna sowuk şekline alynsa, bu künjü ýagy ören peýdaly bolýar. Düýäniň gözü baglanýar, bu tehnika baglanyp daşyndan aýlanýar. Ýörüte ulgan boýunça künjü gysylyp ýagy bir gapdala, daşynyň galındysy bolsa, beýleki gapdala aýrylýar. Bu galyndylar bolsa, düýeleriň iň halaýan tagamy eken. Biz hem düýelere künjü berip minnetdarlyk bildirdik. Syýahatdan soň öýe geldik. Türkmen çorba bilen türkmen palaw bolsa, syýahatdan lezzet alyp ýadap gelen jahan keşdeleri üçin bolup biljek iň tagamly türkmen tagamlarydyr. Türkmen çorbasy we türkmen palawynyň bişiriliş syry hakynda bilmek üçin indiki videolarda taýin bolan palawy Daşowuz vilayatymyzyň ýam-ýaşyl bolup oturan çöllük meýdanlaryna iýmegiň özüniň uly lezzeti bar. Türkmen palawy şeýdi. Teýgata çykyp iýmek öz lezzeti bar dostlar. İşleriniz açyk bolsun. Ajaýyp Garagum çölümiň bir ýerine ýagşy ýaýar, bir ýerine gün çykýar. Güller açylan, çölüň içi al elwan. Suraty düşdük, video düşdük. Göwnümiz açyly, syýahat gyzykly geçli, ziyaratlar kabul bolsun.